Salam qadirli vatandaşlar, salam mehribaan illeşler. Ne biz yine de nowatdaki gepleşigimize başlayaz. E, Bugün biz Türkmenistan'ın içi ve dışı, e, Türkmenistan'ın ne derecede şular ýaly korrupsiýa çümen ýagdaýlaryny biz häzir vatandaşlarymyz bilen öz başlyk, özara gurrun etmekçi. Bugün men ekranymı açyp biljek däl, çünki e, mihmançylykda. Şol sebäpli bağışlama sorayan. Onu näme watandaşlar görüşimiz ýaly soňky günlerde biziň eşdiýän zatlarymyz gaty bir üýtgeşik zatlar biz üçin, biz türkmenler üçin gaty bir geň zatlar. Hiç açan bize halka statistikany hiç bir taraplaýyn hödürlemediler. Ne adamlaryň dogulşy barada, ne ölümi barada. Ne bir gaz, ne bit ya elektrik barada, ya beýleki ýalňyşlar barada, ya imit barada adamlaryň hastalygy statistikasy ya kesellikleri, nähili rak keselleri barada hiç bir statistika alman, hiç bir maglumat alman şey dip ýaşap ýören türkmenler biz inni ne käbir biziň ne ýanky watandaşlarymyzyň hemde emiki gullugynyň hem beýleki gulluklarynyň alyp barýan bir asylly gowy işleri bar da, ne şol işler sebäpli, şolaň alyp barýan işler sebäpli biz soňky döwür, soňky günniň dowamyny bir näçe statistikalaryň üstüni açyp başladyk da. Iň iň dogrusu açyp başladylar. Şu mi iki gullugy şu statistikalarň üstüni açyp başlady ýuwaş-ýuwaşdan. Inni häzir biziň hem gulagymyza degýän käbir habarlar bar, şu hakda bizine gurrun edeliň şu günnidik. Görüşimiz ýaly öňkü Sowet Soýuzy döwrüne, onunam öňkü döwürlerde de Türkmenistanyň territoriýasyndan çykarylan ýerasty, ýerüstü baýlyklar gaty ummasyz diýip hasaplaýan, onuň mukdaryny häzire anyk bilýän adam ýok. Ýöne soňky 30 ýyl bar, ine 91-nji ýyldan bäri Türkmenistan öz başdaklyk alaly bäri, şonuň bäri giden Türkmenistanyň ýerasynyň, ýerüstüniň ähli giden baýlyklaryny inni şu zatlary nirelere gidenligi barada. Asla Türkmenistanyň territoriýasyna, Türkmenistanyň öz içine şonuň gelen girdejileriň girmedigi barada ýuwaş-ýuwaş biz göz ýetirip başladyk. Inni şu zatlar barada siziň hem pikiriňizi bileýili diýip şu netijäge geldik watandaşlar, hemem halkymyza da bir aza känne şu zatlar barada düşündürüş berelliýäs, halkam düşünsin, görsün, bilsin, näme üçin şu günne düşdi halk, näme üçin garyp güne düşdi, näme üçin sosial taýdan halk has pes ýagdaýa geldi de. Ine de başga döwletlerde görýänsiňiz, gatlaklar bardyr, baý gatlyk bar, ýanky 1-nji klas, 2-nji klas, 3-nji klas diýilen klaslara bölünýä adamlaryň sosial ýagdaýy. Meselem az gazanýan adamlar petrak derejede ýaşaýar. Emma olar garyp diýsem ol ölemen beýle garyp däl, ýa köçede elini serip oturan garyp däl. Ýöne hojalygyna girýän girdejisi meselem ýylly aýdaly 60-70 ýa 50 miň dollardan az bolsa olar ýam soňky gatlyga girýär. Ikinji gatlygy meselem 50 miňden ýokary 1 milliona çenli bolsa orta gatlyk bolýar. Eger 1 milliondan ýokary gazanýan adamlar bolsa, ýyllyk hasap edýänler, o 1 milliondan ýokary gazanýan adamlar eýem ýokary gatlyga girýär, 1-nji klasy. Ine şular ýaly gatlaklara bölünen daşarylarda ýöne Türkmenistanyna häzir diňe ogurlar bar, biram garyplar bar. Men şeýle görýän. Ogurlar diýänim ýokardak oturan ýanky gatlak bar. Özüni elit hasap edýänler, gazyň, nebitiň, ýerasty, ýerüstü baýlyklaryň gelýän girdejisinden öz jübütine gönümel girip duran, ýa şolaryň gysymyny gysanyna
barmağının aralarından çıkýan nemeler yalap oturanlar var. Yani bana şol gatlaklar var ya da yalakalık edip onun kapısına, onun kapısına şey edip ol hizmetini edip, bul hizmetini edip gazyň nebtin o damyan damjalarından yani kızının galını nebtin galınlarından yalap oturanlar var. Yine bu gatlaklar var, ondan bu doğanlar diýdi, yegenler diýdi, buların daş töweregine yalakalar var, olaryň yalayan yallary. Ine şolaryň hemmetini goşaňdy, şol özlerini elit hasap edýänler bar. Olaryň gazanýan gazanjy hiç birem halal däl. Onu biz bilýär, sebäbi Türkmenistanda arasy aýlyk alyp ýaşaňdy, alýan girdijin näçerek bor? 1000-2000 manat bor, şeýlemi? Ine mektepde muallimler vardır ya poçtalyon poçta işgärleri vardır. Ya mektep işgärleri ya teatr işgärleri tapawdy ýok. Budjetni işgärlerin hemmetiniň alýan aýlygy 1000-2000 manatdyr. Meniň pikirimçe şeýleräk. Men Türkmenistanyň içini bir ara gatnaşygym bolman soň dolu hasap geçip biljekler. Şoň üçin häzir siz watandaşlar üstüni ýetirersiňiz diýip tama edýän ýöne ine şol hakyky halal pul bilen gazanýan adamlaryň aýlygy şolar ýalar bolmaly. Şonuň üçin şo pul bilen edil şu wagtky döwürde baýap bolmaýar, ony hemmämiz bilýäs. Şonuň üçin bu ýegenleriň diýä, doganyň diýä, bajylaryň diýä, bularyň hemmetiniň gazanýan pullary ählisi ogurluk. Ählisi korrupsiýaň üstü bilen gazanýan pullar, ählisi haram pullar. Ine häzir şoň üstüni ýetirmek üçin haýsyňyz söz alyp gurulýan näçeňiz eliňizi galdyryň ýa bolmasa mikrofonuňyzy açyp aýdyp beriň. Haýsyňyz aýdyp biljek watandaşlar. Olya men şu buloklukda da sesim geliyor mu? Gelýär. Men öňünçe şunu aýdyp geçjek. Soňuna son kardeşler ýetirer. Gurbanuly geldi Türkiýe. Türkmenistan dördüncü ýerde durýar diýdi bir. Soňundan dördüncü ýerde durýar baýlykda diýdi. Baýlykda duran 7 aýlykda dur. O baýlyklar ýere diýe. Biz onu dördüncü yerde duran bay halkın milleti biz näme gösterdi ve gezmeye geldik mi? Yurdun içinden çıkarırsa olacak. Vizanı arzan doğurlar, yine bir zat eder, yöne gidin diye, gidin başından gidin. Bir şey diye de bay devlette böyle zat değiller mi? Halkını 4 milyoncu halkı var. Şunu bak bileler. Türkiye 84 milyon halkı var. Birem başından bize mendeş yabancı gelbi işlep göre bilen 100 milyondan geçiyor. Yani utanmani şu köpçülüğün önünde şeydi mankasına mankalap burada. Yani adır şunay değil da izinem arkadaşlar yetirsin kardeşler. Ben ola koyayım. Söz. Bolýar. Leyla hanım aýdyp beriň. Salam kesdaşlar. Salam yurttaşlar. Hava bu Bahara bulan aýtgandyn ýa-ni haram kulu geplep durupdydan Antalyaga gelip bizäniň yurtumuz diýdi 4-nji orunda durady diýdi, baýlykda diýdi. Lekin baýlykda dep ne yüz bilen gepliydi bu adamda. Bu adam emas, adam şeklindäki mahluk bu. Bir karış yiyip alsaň boynuňa az dep oturupman dämen. Şunday dep düşünämen. Halkyň geday bolup her kas her ýerde çagalaryny eklemek üçün pıtrap ýürüpdiler. Kul bolup ýürüpdiler. Bu bolsa 4-nji oýrunda durupdy bizäni yurtumuz dep hyly bolup geplep durupdy. Ey bagty kara samsyk. Payma pay geplinçelli sen ahir başta halkyňy bir ýyňnap al, halkyňy baýyt, halkyňy çörekden doýdur. Ne unu ba, ne ýagy ba bu halkny. Lekin bu bolsa
her yerde jonkıldap gazı mundi dedi. Sen gazını sorap durganları yok orada. Senden elektrikni sorap durdular ahir mahluk. Ne için bu adam şuna düşünmedi? Bu halkını kaçan oyluydu? Halkını oylamaydı bu. Leyla Halk bunu Hanım, Leyla Hanım, dürttü. bol elektrik doğramadı, olur enerji deydi. Enerji bulanı içine hemmedat giriyor. Yani gazın, toğun, nevitin enerji oluyor şu an. Hemmesi yangıç oluyor. Yani elektrik He. ama sonra giriyor. Hemmesi. Ha o. Boladı. Şundi bolsa yaxşı şundi eken, lekin bunu näsi yok, onu yok. Gazım bizani yurtumuz 4-nji orunda durady demeke hakkı yok bunu. Aytıp bilmedi o gapni. Aytmaly emas bu. Payma-pay gapliydi bu. No gap gaplegenini bilmedi bu narkoman. Menimçe. Sen ne yüz bilen aytasan o gapni? Halkın dettirip yürgen wagtynda. Kana halk neçel adam ba? Halk bilen bu adam bolup durupdy. Halk muny arkadagym ýenen bir zatym dep muny göterip durupdylar. Halk bolmasa bu hiç kim emas. Bizani hakkımızny bersin indi. Artık çeksin elini bizani hakkımızdan. Gaz bulaw üçin çıkıp durgany ýok. Nepitle bulaw üçin çıkıp durgany ýok. Any wagtdagy ýaňy haram kulunu ýaňy kakasy mı, agasy mı kim bolady bu ýaňy Tupin. Tupin üçin çıkıp durgany ýok. Bu Allah Taala bizlere bergen mülk bu. Türkmenistanyň halkyna bergen mülk. Bizani halkymız indi ayakka kalmaly, şunu talep etmeli. Lekin bu e, ilwenit bagalanam, ilwenit adamlanam hakkını bermedi ahir. Yetimlenem bir hakkını bermedi. Osunam işle bürgen adamla e, misal üçün halkımız hazır 2 milyon halk bolsa yurtumuzu içinde şunu içinden 500 adamı işle bürgendi. 500 bin adam dep koyuk da 500 adam işle bürgendir. Köp işle bürgen bolsa. Onun içinde ya 1 milyon aylık aladılar. 1 milyon degen 1000 manat, 1000 manat. 1000 manatıdan 5 milyon mu? 4,5 milyon man şundina doğru geledi. 4,5 milyon manat bilen gün görüp bilen mi bu halk? Bu adamla onu işlemeye oturganlar 1,5 ming adam. 2 ming adam bolsa da misalı görün. 500 adam işle biripti. Leyla Kanınca halk şu gün milyon göredi. Ne için? Durunla. Leyla Ne şu için milyon halkım şunu talep etmedi? Ne için şunu halkımız talep etmedi? Hem ilvenitlerine hakkını yibiriptiler. Hem yetimlerine hakkını yiyip oturuptu. Bulanı burnundan çıksın. Döşüp çıkardı bulanı eli burnundan. Yine Mekke Medine'ye baradı. Bu halkını hakkını yeniden bir yere komutar bulmuş da bir veredi. Ahır aç halkını doydur sen eşek. Halk indi talep etsin. Bizani şunçalli baylığımız var eken. Adamla netinle indi şuna talep etinle hakkınızı. Alınla şundan. Ayakat kalınla. Yine bize taza Türkmenistan'ı kurup barganımızda çıksınla hemme. Bula kaçıp girmeke sıçan teşigi 1000 tılla boyut ketedi bular aylı halk çıkan vaktında. Ana şunu aytın dedim indi izini arkadaşla yetirsin. Sağ bolun söz bergeninize. Men alayım. Doğru, doğru. Ha o. Leyla. Ha o cennet. Ona da şu işleyen adamım yok edir. Hükümet işinde, devlet işinde divaydayına buraya fabrik, zavod yok. Var ama şu Çinlerin bir 3-4 tane firması var. Onu da sen ullokan ziyakır para verip girmer şu işe. O para da yok şurada. Neyme Türkmençilikte aytiyara gedayçılığa da grup gerek deyip. Şol yok şu halkta. Häzir iýje işlegi şolan bir ullokan problema şu halkın. Türkde işleyen hohtarlar bar olsa bar yanlar 50-60 doldur. Bolmasa olam yok. Indi Türkdäkilerim, yurttaşyndakilerim, yurdun içindäkilerim yürüýte arlaw ýolu bilen hem parasyny alyp
yurttaşına yerleştirmek, amaklı yerleştirmek uğruna buların. Ha, 2-3 günlükte 4-5 tane men tananım. Blogerler çıkarttırlar. Bir tane gayız Türkmen, 2 tane oğlan oğlan. Şu ayagallığına reklam et diýerler. Naplan üniversitede bir seni yerleştirip bilýär. Vizaňy da oňaryp berýär. Senelige munça plan samarat törebeden ha telefon nomerimiz habarlaşın. Atstadyňyz ýoksa da atstat oňaryp berýär. Bu näýle o falşy we atstat oňaryp onsoň okan okuy şol nime diýýärmi soň. Kanuna laýyk bolýam şol. Ol falşy bolup gitýär. Eýtmeli, beýtmeli til koýunyny oýnap halky uzaklaşdyrmaly, ýurtdan uzaklaşdyrmak niýetleri. Ýurdun içine girmesin. Sebäbi näme üçin? O halk kime gerek? Ol ýurdu satdy. Ýurdu satyn alan adam öz halkyny yerleşdirmekçi otaýyk. Biziň halk otaýda gerek gel. Biziň topraklarymyz gerek. Biziň yer asty, yer üstü baýlyklarymyz gerek. Hemem sesini çıkarman, oturan mal ýaly halk bolsa 4-5 anha kapısına gul edip işlederler, palk tektirirler, nevt kadını çıkartırlar, alırlar, yer içer yatarlar. Yine olan niyetleri yoksa hem iş reklam ettiler ayagallığına. Biz ne kaçak durumda biz çıkıp bilemiz o köçe çıkıp bilemiz o. O ne hayır sen Türkiye'de gelip sen Türkiye'nin üniversitelerine arkayın oku yerleştir bilen bir Türkmenistanlı başaracak poku der ol. Bular inni eýdip ağlı ýola bilen halkyn gazananca barja pulunam elinden aljak diýäbi. Geday halk eline pul ýok, geday diýsem gasam görmäň, biz gedaýlygymyzdan boýnumyzy almaly, biz geday bolup galdyk. Ondan eýtmeli, beýtmeli bir ýerden 5 manat geler ýarak bolsa, işin gözlegine daýna. Türkler gyssasalar, Polşaga çýarlar, Polşada tutulsa Germaniýa geçip berler, bular ol bir naruşaýan etdim diýen oklar. Türkmen halk hakyky goýuny o biz. Ýöne ondan kowsa oňa gaçyp ber, nirde göwet görsek şonu otlamaly iýmeli diýýän beren goýuna meňdiýär, hakyky daşymyzdan teretsek. Goýun ýete gatam görmediler. Haçanla dogurdanam biziň iň baý döwletleriň biri 4-nji bolmasa 5-nji ýerde bolsun ýa 1-nji ýerde bolsun tapawdy ýok. Şol baýlykdan birimiz bir çörek iýdikmi? Ine şu Saýuz we döreýärde bäri biziň gazymyz alny otur, ondan öňrek belki. Gazymyzam, newtimizem gidip dur, orsiýe hedir edip, huçuniýe. Biz orsa aç, syňsap, ýurdaşyp, gulçulukda hyzmat edip ber. Inni şu zatlary bir adam şekilli ýaşaýyn diýsek, biz bir ýola gönükmeli. Ýurdy ölümem bolsa ucunna biz goramaly, topraklanmaly, gidişmeli soňuna çenli almaly. Ýurda eýe çykmasak, gitip ol ýurt satyrly. Ýöne biz şu ýurdumyza izyna gazanmaly. Nähili ýagdaýam bolaýanda. Ine ölüp gidip otur, Türkiýede ölüp ber, Russiýada ölüp ber, ýene bir ýerde ölüp ber. Barbyr türkmen ölýär. Samsyklygyňdan ölýär, mallygyndan ölýär. Ondan adam şekilli ölmeli. Öljek bolsaň mertlerçe watanyň üçin, bir zat üçin öleniň belli bolýar. Hiç sesimizi çıkarmajyk, o taýda pul köprek berýärmiş, bu taýda planlat berýärmiş diýip ylgap göremediler. Bir 4-5 tane maşenikliň alyna ananyp. O haram oly, sen Leyla şey diýdiňde, ol öz maly ýaly arkamda topin nurýa diýe, ol oýnatky samsyk. Topinam götüne ölüp, hemme zadyny alyp otur. Ol watan haýny, halk düşman ol. 4-nji ýerde durýar diýen ol paňlap gürlýär, ha baýlyk meňki diýe. Meni ýen diýe, isleýän ýerime de satýan diýe. Halkyň ine gözüne basyp aýdyp durşany. Şutaka etçeni etdim, innem ne satarın, isleyen yerime satarın, pulum isleyenime vererin diye.
Näme üçin biz ýurdun eýesi bolup durkak, baýlygam biziňki, gadan biziňki, nebiten biziňki, emmedat biziňki bolup durkak, biz näme üçin hakkymyzy şoň elinden gaňryp alyp bilmeýär. Şu çakaçenli edilen çıkışların, aýdylan zatlaryň näde dogrulygyny eger Gurbanurdy owry däl bolsa, watan haýyny däl bolsa, halk düşmany däl bolsa, türkmen halkynyň düşmany däl bolsa, ýekejek edek biziň garşymyza çykyş edip şol aýtýanyňa ýalan, ana şey diýip men şuwd edip bilýän şonu diýip bilmedi. 4 ýyldan bäri edilip gelen çıkışların birine cevap berip bilmedi. Hem aýdylýanlar şoň garşysyna dogry. Şoň üçin halk onu şu kaçeni satandan garagına basyp alar. Ýöne halk inni ayaklanmaly. Siz şunça milliardlaryň üstünde oturýarsyňyz diýe şu syfrlar hakykam şu saparaga aýdyp berde. Beýbe men kim ekenim diýdir ýa. Biz orada 3 kuruş üçün şulan $200, $300 ya baýa ýok alýan aýlygymyz şulan giýje ünis hyzmatyny etýär. Özümiziň oglumyz, gyzymyz ýalylara buýruň diýip hyzmat etýär. Çaý berermesiň, suw berermesiň diýse şolaň öňüne ylgap demläp getirip berýär. Haçan biziň öňümizde şeýle hyzmatçylar durmaly. Biz bulardan 10 etse, 20 etse artık maç yaşamalar. Bularda hiç zat yok halinde bize öňüne hyzmatçy tutulýarlar. Ine şoň üçin öz şu Gurban ulusyna başgalar bilen ok dönüp karamyna aýdyp bilen ok öz agzynyň seňegini gorap bilen ok bu halky näme etseňem bolýar diýerler. Ine şoň üçin hem edýärler bizi. Baran yerimizde Türkmenliýdim muhtordy. Sen orgunyňa malarlar, kelläňe malarlar. Sen adyňy soran adam bolmaz. O en atalara döwlete taşlýar, döwlet sorar, döwlet gorar. Habar ýok, döwletiň özüniň etdirip berenden. Näçe adamdan organlar alınýardy. İlleşlerimiziň. Ne hosar sorady, olar ha döwletimiz wa ýa-da ölüm Allah'dan gelenler de Allah yazanlar da Allah yazan ok. Bizim ıkbalımızı Türkmenin şunki edilip gören ıkbalını haram olu manka yazıp otuyor. Huçin yazıp otuyor. Entegam orsun tuvalet getirip verdi dedi. Ön sıçman öğrensiniz Türkmenler. Yine orsun götünü yalan. Bir topar yalak kadar. Sizin eneniz olmalı ağzınıza kıynam. Al otur kadar entegam soğu diyorlar. Arkadağım maddeler. Bundan önce sizin arkanızda dağ duruyor değil. Melikam oğlum atılışyan, koşuşyan, katı doğru bellak geçtiniz. Adana men gownuma jaý bolan sözler ýanky goýun nirede ot bawaly şu tarafa gidiýändir diýdiňiz. Gaty dogry güzellep gollaýan türkmen ine biz baran goýun ýalla. Nirede ot bolsa şu tarafa gidýärse, başga dat bilen işimiz ýokdur. Başymyz galýan näler edir goýunna. Nirede ot bolsa şu tarafa gidýär. Bir nevit bilenem işimiz yok. Gaz bilenem işimiz yok. Gurban olu näçe gurlapdyr? Daşta göre ýegenler dogonlar näçe gurlapdyr? Putin näçe gurlapdyr? Hiç habarymyz yok. Diňe gök ot bolsa golýa şu tarafa gidýärse. Onan bir giden böwetlikleň bökdönşlikleň üstünden aşyp şonan geçjek bolup çarkanakly ýollardan geçip şu otu ýetjek bolýarda. Çarkanakly ýollar diýermizem dokument düzeltme, pasport, viza açma, şu hemme bökdönşlikler de. Gaty dogry bellediňiz, ine ýanky soňky bellen adyňyzam gaty göwnüme jaý boldy. Ine Gurban uly gelip neme diýer, 4-nji ýerde durýas biz dünýä boýunça nebit gada 4-nji ýerde durýas diýär-de ol utanman. Ine ýene bir zat badaşdaýdy, halkymyň ýanky watandaşlarymyzyň bir gulagynyň posuny açasym gelýär ýa-da gözlerini açasym gelýär diýsem ýalňyş bolmaz. Nişon aýtdy şol sözi 4-nji ýerde diýdi. Diňläp oturanlar baran näle? Şo zalyň içinde oturanlar
Ya ol giden bir sentral medyalarda ýaýratylacak, sentral telewizionyallarda göýberiljek bir gepleşik bir forum. Ulu bir forum näçe döwlet gatnaşyp oturýardy. Men aýdýan, şu oturanlar baran näldire, goýun näldire? Men 4-nji ýerde newit gady diýe götürýäm. Halkynyň sanam başlaň. Halkynyň sanam 4 milyon. Gada newitde de dünýäde 4-nji ýerde durýan bolsa. Indi 4-nji ýerde diýmek näme diýmek? 200 sany döwlet bar diýeli dünýä ýüzünde. Şonuň 4-nji ýerde bolsa galan 196 santy mununam garyp döwlet bolmalylar. Türkmenistanyň. Türkmenistanyň 4-nji ýer bolsa baý döwletliň 4 santynyň birisi bolýar. Ýokarda mundan ýokarda 3 santy bolýar, bulam 4-nji bolsa galan 196 döwlet diýeli garyp bir döwletliň biri bolmaly. Şoň aýdýan sanyna görä. Gurbanyň aýdýan sanyna görä. Indi ol oturanlar, dinläp oturanlar baran näl, goýun näl statistika gowy düşünýär Türkmenistanyň territoriýasynyň näçedigini 4-nji ýerde durýan bolsa halkynyň sanyny bilýär. Halkynyň sany 4 milyon, 5 milyon bolsa o giden halk 2,5 milyon, 3 milyon halk näme üçin daşynda gelip ve sergezan bolup, geday bolup. Ine utanç ýeri. Gurbanyň goly şu taýda bir namusçan adam bolsa özüni asmaly. Men näme üçin onda men 4-nji ýerde bolsam halkym geday gelip ýör. Öz çağatyny 3-dan 4-dan çağatyny ekde bilmän daşaryda çykyp ýör er aýal. Bir topar adam daşary ýurtdy. Her yere gidýärler indi dagyn. Neme Türkmenistan 44 döwletde ýaşaýar diýär Türkmeniň halky, Türkmenistanyň halky. 44 döwletde ýaşap ýör diýär. Bilýäňizmi näçe bolýar ol? Yani umumy alamyza hasap edemedi. Dünýä ýüzünde 200 san döwlet bar bolsa, şonuň 44 santyna türkmenler ýaşaýar diýär. Diýmek, bular edil bara tarakan ýal ýaýrapdyrlar her ýurdu. Yani gök ot gözläp. Dogry dämi? Gök ot gözläp ýaýrapdyrlar. Indi şu yankı diýende adyňyz barmy Malika Mol Müslüni ýetirýän. Ine meselem şular ýalaky bizi ine taşerutlara gelip işläp gul bolup ýörüýärdi. Başgalarym äskeren ok diýär. Biziň baş tutanymyz şon ýalak bolan soň öz halkyny özü äskermän soň başgalar näme üçin äskersin bizi? Näme üçin äskersin? Ine ýönekeý mysal alyp bereýin. Mektepde bir mollum aýdaly. Şu çağa klasda çağalar bar, bir 20-30 san çağasy bar bolsa klasda okudýan. Şolaryň içinde baýyň çağasy bar bolsa näil seredýär? Biram garybyň çağasy bolsa näil seredýär ikisini? Tapagy uludur. Birine äskerýän nälir wapşy. Beýlekine mara hüllü edip tepesine götürýändir. Baýyň çağasyny. Indi şoň ýaly daşarurtlarym ine çykýan. Aeroportdan çykanda da Türkmenistanyň watandaşy diýsen, Türkmenistanyň grajdany diýsen äsgerýän nälerler. Daşy şu pasport kontrolly da aeroportlarda. Ine men özümden mysal alaýyn. Men eýlek uçýanna. Ýankyal döwletlere bolyn Türkiýe barkaýdýan bolyn Amerikan pasport da menki. Amerikan pasporty berýän bolyn artık baş bir söz agzap bilen oklar. Bir söz adım tutup bilen oklar. Artık maç bir söz diýip bilen oklar. Nerden gelýäňiz, hagman geldiňizmi? Hawa piçat basýady. Hoş geldiňiz diýär. Onan ýaňyzmy? Hoş geldiňiz diýip ýer sarýa ýüzüňe. Ine Amerikan pasportyny edýän dady. Näme üçin Gurban Gulyň halkyny şeýden oklar? Türkmenistan. Näme üçin Türkmenistanyň halkyny şeýdip garşalan oklar güler ýüz bilen? Hoş geldiňiz. Hagman geldiňizmi? Hawa. Şeý diýip bilen oklar. Näme üçin? Da dere bahana tapıp gıraat çekip seni han bir garaş otayda deyip geçeyle garaş deyip şey diýenler. Bir zady kemirak nemerak bolsa. Türkmen orta yetim toklayaly. Ha o islenik döwletde barıp pasport kontroly barıp akkoşgadan pasportyny berýän bolyn ýüzüňe gülüp seredýärler. Tagaman gelliňmi geçiber deyip piçat basýady. Toro merenok. Torası bir saat sonra ya näçe günlük geldiň diýä bolany. Ine senin döwletiň başga ýurtlaryň arasynda awray bolsa, şoňaly garaýarlar. Senin grajdanlaryňa da, senin watandaşlaryňa da pasportyny näme bilýär? Nigiren pasporty bu diýip. Dowam etdim. sözümüzün üstüne biraz getireyim de.
Şöyle mihmanlar geldi benim işleyen yerime. Şonay diye de sizin diye başkanınız geldi bir yere diye. Dördüncü yerde baylıkta duruyor Sivayt'ta diye de. Siz ne için ya hakkınız talep edeniz diye. Özünüz bir az millet diye de. Ne için biri biriniz bilen getleşip hakkınız talep etseniz diye. Siz şeyle bir cennette yaşayacaksınız. Yani hakkınız talep etmeli bileniz diye de. Yani bizim halkımız hakkını talep etse näil cennette ýaşajak ýöne birse düzelmegini isleýär, birse ýene bir zat öden iň bir ölen nemeler bardyr. Işin ölen yerler bardyr. Owganstan ýoly şon ýaly yerlerde. Şonu mysal etip gelirdi. Ene Owganstan ýollaryna bizimki näsede gowrak diýeler. Sen de geterne hemen saparaga çek, video çekip görkezdi. Sahal da yollarına görsem ayna yağlı. Şon yağlık şehirlerden, şon yağlı yerlerden misal almıyorlar da ölen yerlerden misal alıp getiriyorlar. Gep düşündürüp bir göz açılsalar bolcuk. Yöne haysiyere varsan şeydi. Türkmen isen yüzüme seyredi, bir isen ezikler seyrediye seyredenler. Öz hakkını talep edip bilmeyen ezik bir zatsın sen. Şon yağ seyrediyorlar. Ne o? Aslında doğru. Cemal sayda bir daha deyin. Ne ervet Owanstan bile deňeşdirýärler diýende. Türkmen sebäbi ýurtdan çykyp görmedi. Hiç bir ülkeni görmedi. Innen çıkıp başladılar iş. Olam iş gözläp. Hmm. Ya bir erik siyahat etmedi. İnternet yok. Olar Avrupaň, Amerikaň nähili ýaşaýşlarynyň badygyny bilen ok. Olaň bilýäni Owanstan, Eýran. Ondan ne ýaşyny gördi şükür et. Ýamany gördi pikir etmiş şonu ýaly bir gepler emma. Ondan deňeşdirmäle diňe Owanstan, Eýran şolar galýa. Ya biz Özbekistandan näme de bolsa gowrak. Ya Owanstan ha yok da şükür diýerler. Ya gowda da görmediler deňeşdirme üçin. Enne Türkiýe gelip Türkiýe bilen azıcık arasyny deňeşdirip göz açyly uğrady. Avrupa taraplara geçen oklar, geçenler hem kiren ýalakalar pul işleýärler olar. Pul gerek olara. Olara vatan gerek gel. Ýoksa şolaram şol videolarda atlar çekip ine halkyna görkezle ine teredin şular newtsiz gasyz ülkeler bolýan şu derejede ýaşaýar. Gelin sizem öz nebitimizi gazymyzy biz halk olup elimizde geçirelim, öz bayrağımıza bilen öz yurdumuzu ösüreli diýen pikir bolup bilere. Ýöne şolar diňe pulun ışkynna. Soňam ine bir goýun sürüsini göz öňüne getiriň. Goýuny agylyň gapysyny açyk goýberýän bir gapdala altyn seç, bir gapdala da göýöklük bolsun, ýaşylyk. Gök ot ösüp duran olsun. Şu altynyň içine barmaz. Şu ot gäwşär gider ýörer. Mal altyny göz görmez altyn o näme gerek maňa diýer. Men garnym doýsun diýe. Ne biz türkmen şonu ýadak bolduk. Biz göremiz ok biziň altynlanmady, altyna barabar zatlanmady. Alyp gidip oturlar biziň mallygymyzdan peýdalanyp bolar. Gat doğru. Yani şu neme diýdi? Biriňiz aýtdyňyz ýa-ni 84 milyon Türkiýanyň halky diýip şol Gurbanoğlu gelenine 4 milyon halky bilen men Awo. dördüncü ýerde, men dördüncü ýerde diýdi da bolin. Şu oturan halky ýa aýtman geçipdir näştaýny. Şon belläýin edim oturan halk, ýa zalda oturan halk, diňläp oturan halk, dereden gelen delegatlar da, der ýurtdan gelen. Men aýdýan şular oturup pikirlenenler dördüncü ýerde bolsa, Türkmenistanyň halkam 4 milyon bolsa, Türkiýanyň halkam 84 milyon bolsa, Türkiýede 4-nji ýerde ýa 5-nji ýerde duran oga ne bitdi? Gazda. Onça da çykan oga Türkiýanyň territoriýasyndan. Indi oturup pikir edýärdi, oturan adamlar. Indi şolaň pikirini okuyan men şu wagt. Onda näme üçin? Türkiýe 84 milyonny 4-nji ýerde durmasa da ekläp bilýär. Ýöne Türkmenistan 4 milyonjyk halkyny 4-nji ýerde durup ekläp bilen ok. Gurbanyň agdyna teredip bara hayran galandyr oturanlar. Bu näme tamarda ýaray diýip. He? Utanmadymy gadiýanlar? Birinci bu yerde yabancılar başka yerden gel işlep yürürler var. Şolaram hesaplasan 100 milyondan geçendir.
Türkiye'den. Geçendir, o geçendir. Yine bir İstanbul'un içinde dine üye Türk yerli milleti 16 milyon. Bizim bütün Türkmenistan'ın hem halkını özlüğü yok, Türkmen yok, Türkmenistan'ın yurttaşını cemlerinde 4 milyon. Şu an hazır Türkmenistan'ın içinde bir yaşağılar, bir karılar kaldı. Ben soruyorum da, şunlar diye taşa çıkan adam yok diye. Şöyle veleni aldı şey diyorlar. Dördüncü yerde durun deyip beydip geplen adam. Sen yollarından haber alına. Dini Aşgabat'ın içi ovadan, onun bizim halkımızdan yine daha şu tarafım şey diye Aşgabat'ın falan yeri yaman ovadan falan yeri. Sen de kömrüğün tutuyorsun. Sen daha şu tutuyorsun. Aşgabat'ın ovadalığından sana ne? Aşgabat'ın öz halkın şu an kvartira soraklarsan deröv geldik öňünden çıkıyor. Yani hem için olurum ağaç. Koyun yatağını, tavuk eteğini, yine yufacık şeyle bir ketişten örde aşağıda da şeyle saması o kvartira ver oturuyorlar. İneğe çörük tapanaklı. Şoň için. Bay devlet bolsa mena 56 yaşadım. Sovet devrinde de Türkmenistan'ın baylarını görmedim. O vakayla çala çala iş vardı da. Indi karışsızlık oldu. Nurişkan aytşaly näme diye yaşlı oldu baydağımız o tip yatıştı. Inne otom tapmıyorlar. O näme 91-nji ýyl, 85-nji ýyldan soň çöktü. O iş hem yok häzir. İş yok. Rusya gidiyor. Görün Rusya'da, Türkiye'de geçiren aktif haykımı olsan Rusya'da indim maşinliklerim köpeliktir. Rusya'ya gidip iş veren zat diye giden tanıyan oğullarından gidenleri var. Anları $700 veriyor deyip akıdiyeler $200 bilen ondan sonra işleten aşı işleten izinden neme izine deport ettirip uğradı otuyor. Birine düşmanla birini yıkıp otuyor. Bizim özümüzün yerimizde çok yakın, yere sığmayan yakın bağlarımızı biz iyi çıkıp bilemiz. Yani ağzı yedik yok. Her kim özünü biliyor. Eşek ayağının aşağını gözlerden. Şu açacak hazırca bir yıl, beş ay aylık alıyor. Şolarını hasatlı hemen diye 5 ay işlesen diye $300'dan diye yani $1,500 olacak. Maňa bolýaşa. Şol ýaly sen Türkmenistana baransam näçe wagt iýje onu. A soň näme bärde işlediň Türk şokrat işlediň barandan soň haram bolman karın mankasyny mı iýjeksin. Taşaly ýurda diýe aýalgyzlar çykarmaya dogry diýe abraýyny gorýamyşyn. Gurban uly haram uly öňüňçe öz aýal dogalarynyň abraýyny gorýasyn. Biz mundan öň gurban uly gelmäse abraýyny gurban uly gorana. Onun bahana ayalgıyları içinde sağından çıktı, pulsuzluk. Pulsuz olsan ne böyle hem de mecbur oluyor. Çağalar neklemeli, en asas neklemeli, iş yok, bir yeri işe girecek başlıklarım ayalmaz falan ayağına seyretti. Haçan koyunu yukarı kaldırır tabi. Yine de men erkek hep dediğin tuvalete varanda aşağına seyredip o siyelgesine özlep erkek menli. Erkek yok, erkek olsa o bağlıkları sen Taliban'a, Rusya, Xitay'a iydirer mi? Sen Xitay'ın bir firmasına evlenip iş sonra barıp evlenip durur mu? Erkek olsan. Ya da Rusya gidiyorlar. Rusya barıp yeni bir yerden kapısını çıkaracaksın. Yine Türkiye'ye gelip Türkiye'de her iş edecekler. Yani Türkmenistan'ın ben vatanımı kazanacak diyecek derler. Yine de gep deseler ben erkek Türkmen'in orta varmak yali yerdi. Orta varmak şey korkuzularına ne mi diye burada size yine sana diyelim. Bizim Türkmen erkeklerimiz yine şu oldu. Öz vat halkı hakkını talep edebilene. Kayta biz şola yasamsızlığın yüzünden utanıyoruz. Siz diye şeyle bir bağlılıklarını üstüne atıyorsunuz diye hakkınızı talep etmeni bilemiz akıyor Türkler. Ne mi diyecek onlara? Awa. Yüzä goýmady how, yüzä goýmady daşary çykmagana. Neme diýär? Men bir hayran galyranda şoň, gurban bolayım. 4-nji ýerde biz diýip 2 gede gaýtalady da şonu ekranda. Barmagyny ýokary galyryp 2 gede gaýtalady. Ol buýsany aýtdymy? Ya ol özüni görkezjek boldymy? Ya baý görkezjek boldymy oturanlara? Ya şol diňe zalyň içine oturan adamlar diňler öýtdümi ka? Başga kişi diňlemeli öýtdümi ka diýen datlaryny. Öýden bilip ýör. Ol Türkiýedäki nimeleri bar ha. Nime galan, näme diýen illegal gaçak galanlary
Türkmenistan'a al bilmän otur, onan bilýä. Şo sebäpden wizany ayırdy. İkisi dil duşdy da Erdogan ikisi wizanam ayırdy. Ene vizaly ýagdaýy, vizasyz ýagdaýy diýjek bolýanna. Onam ayırdy vizaly ýagdaýa getirdi. Onuň üstüne de şol adamlar al bilmän, samolyot iýeri bilmän. Utanç dämi? Ine men aýtjak bolýar üstün çyzyp aýtjak da aşagyny çyzyp aýtjak da adam. Utanç dämi ine? Öz halkyny şo taýdak oturan nelegal, ýa-ni gaçak galan halkyny ýygyna alyp bilmän. Ol pandemiýa döwründe de samolyotlar, ýollar kapatdy duruşuna bir ýyllap adamlar hiç ýaňa gidip bilmedi. O pandemiýa uzağa çekdi olar üçin Türkmenistana ýanky neme bar? Terror topor üçin. Halkyna miýdina alyp bilmedi. Sen utanç dämi saňa 4-nji ýerde men? Ya, 4-nji ýerde diýmek utanç. Agdamalam däl 14-nji ýerde ýaplanjy ýerde diýip. Ýöne sany aýdaýmaly kinne. Gün ýylla näçe çykýar, günne näçe çykýar. Nebitiniň gadynyň çykarýan şu zatlary sorady olar, soranny. Şonu aýdyp geçse de bolardy. 4-nji ýerde diýmän. Cemal, aýdyber. Poliçarina. Pandemiye vaktinde dışarı yurtlarda Türkler kaldı da korona vaktinde. Erdoğan sonra yürüyüp samolyot koyup aldırdı. Bir cesanı ayağa kalıptır. Yani de hiç gidip bilemektiydi de sonra yürüyüp sonra samolyot koyup bir ayağı için samolyot koyup sonra aldırdı. Yine de dışarı yurtlar ne yerde kalan halkı var da şoları yeka dışarı yurtta adam koymadı. Gelmesini aldırdı. Samolyot koyup. Bu bizim başımızdaki samsık mankatını aktarıp o bu cenaze, ölüm cenazanı alıbilenek izine. Şunu alıbilmedi. Yine şu yerde mazarda elem neme verdi. Kimsesizliğin mazarını verdi de. Kimsesizliğin mazarını verdi. Mazar doldu. Yeni bir yerden mazar verdi. O yerim doldu. Halkını alıbilmedi içeri. Yani. Yine belli diye. 4-nji ýerde duruyor. 4-nji ýerde duruyor diýen şeyden bir göwsüne bir ýokary tutdy. Ýöne bizim halkymyz hiç sesini çykarmıyor. Ýene de şöhrat. Serdar gelse ine gowy diye Serdar arasy işliýe. Serdar geldi Serdardan gördük çekirdeği alyp bolup. Ýene Kurban ettirmeýmişim, kahat ettirmeýär, Serdar hemme dady. Serdar geplemäni oňoranak. O bir ýere baranda hemme prezidentler kucaklaşıp salamlaşy, o wagt aşağı sımlakdy kaçanmasyn ýeredi. Garson bolup Garson ýaly bolup suwazdan çıktıraram düşerip şo bolup. Biz var prezidentimizden utanýarys. Prezident şu bizim prezidentimiz, şu bizim cumhurbaşkanymız diýmekden utanýarys. Geplemäni bir oňoranak. Bir görsen gözünü içirtiyor, bir görsen aydım aytıyor, bir görsen ata minip attan ömünçe özü olup diyor. Edi bilen ne etmiyor, yani bizim hiç halkımız ses çıkarmıyor. Yani deme diye bina, o şehir kuruyor. Odan şehir kuruyor, pullar şuna ödüyor, özlerini al diyorlar da. Yani nerede odan şehir kurdu da Köndürgüncün yollarına bak. Yani Köndürgüncün polisiyalara halkın üstünde daha soğuz ordusunun polisiyaları var. Yeke yakmalı. Ana olarak o tam nemesi damkıradı. Aşağından götürüyor da gemroy çıkınca götürürler. Daha soğuz velayetinin polisiyaları. Şimdi başka velayetlerde de vardır elbet polisiyaları. Yani daha soğuz velayetinin polisiyaları halkının düşmanı. Böyle ştaýdadyr bize cennet iyileşimide de söz bereliň. Dine ikimiz geplek geçirdik. Ova tüveleme. Berekela ildeşler sıra vereňiz ýok. Halkymyzyň, ýurdumyzyň ýangynly durmuşy aýtsaň aýdy bermeli. Men şu oýlanyp pikir etdim de resurslarymyz bolmadyk bolsa munça horluk, zorluk çekmezdi halkymyz diýen. Gaýta ösen ýurtlar ýaly Şwetsiýa, Norwegiýa ýaly bolup giderdi diýip düşündim. Şu baýlygym köp bolsa da ýagyn köp bolýan eken. Ýylan köri bizim şu güne düşmemiziň sebäbi nebitimiz gazymyz üçin, şu resurslarymyz üçin
bizim halkımızı, yurdumuzu bir bölük sünk koklasalar, yurdun dönükleri, hainleri, köpekleri öz yerlerine yallaksap, yalıncanlık edip hizmet ederler. Yine şu haramzadaların derdinden değil mi? Halk garip kaldı, sovatsız koyuldu. Ne bilim sisteması var, ne sağlık var, ne yollarımız, ne iş var, ne internet var. Yine asuda asman var, sabır şükürü var. Yurt olsa doğal ve İran bolun. Halkın işçin katlağı mecburi yurt taşına çıkmalı boldu. Şu vaktim 60%'den kovrak yurt taşında aşkalasını ekleyecek olup ulçılık edip sergezden olup görürler. 50 trilyon dolar resursun üstünde durup yurdun içinde de çağılar, yaşlılar kaldı. Maşkala kuruluşu da doğal dağıda çağılar, enesiz, atasız ularlar. Bu zatların emmesi 150 yıldan obrak yürüyüp edilip gelyer. Yine saparağı bir topar sıfırları açıklak geçti. 1933 yıldan beri şu neçenle Nevitin gazın çıkan pullarını 1 trilyon 160 milyar dolar pulu burnumuzun aşağından yağdan kıl soğurulan yağlı alınıptır deyip. Yerden ses çıktı, halktan ses çıkmadı. Şeyle oylar halk yurdun eyesi bolmasa. Ne resurslarımız için yürüyüp de halkını gözünü kör, kulağını ker, dilini lal edip yetiştirdiler. Ve onun adına da rayet deyip ağılda tutuyorlar. Biz şu edebiyat akşamlarında bir neçe şahirlerimizi ağzak geçtik ya. Ana Sultan Ketilova, satirikçi, Nur Ağanı, Şiral, Nur Muradova. Yöne yerden şolar ortaya çıkarmadık. Yine şolar yal dil açanları da meyleseler ağız burnuna vurdular. Şeyde cemiyette, halkı yok ediptirler. Sovatlı bilgili adamları bir ara gelmez yağlı, dil açmaz yağlı, problemalarımızı çözmez yağlı edildi. Türmelerde çüyür edildi. Korku rejiminde tuttular. Bulan emmesi gazın, nevitin pulu nire gidenini sorap bilmez yağlı edildi. Şu gaz nevit için bir baylığımızı, pulumuzu almadı. İzinde bir milletin ösüşünü alıp gitti. Ve bir giden ziyan, virançılık koyup gittiler de. Bu işlerim Rus ağalarının Türkmenin el bilen ettirildi. Yine şükür her şerde bir hayır vardır diğerlere. Halk yurttaşına çıktıkça bu zatları düşünüp göz yetip başladı. 21. asırda internetil dövrde ondan yurttaşında bu zatları elin ayasında yal görüp bilen problemaları var. Adamlarımız akıllı, bilgili, sovatlı, hem zadın hasarını soracak. Gün etek bilen yapıp bolun yok. Sapara aytta nadan dövrün, nadan adamlar sebeple bir sürü özün profesör, doktor deyip sesini çıkarman yurda halka ziyan verdiler. Orus kakasının gastrollarını halktan koruyan bir topar polisi, mehemesi, bunları hemmesi cezasını çekip yetiren ziyanlarını özün doldurmalıdırlar. Bunlar doğru halka yurda ziyan verip özler keyfini gördüler, yani öz nesillerine de geleceğine de palta urandığını düşünmediler. Bu nadan başısı da ne yüzüne Ankara'ya gelip Türkmenistan 4. yerde gaz resursları oyunca deyip barman çoğmaldık, utanmadan aydıp bildi. 1,5 milyon halkın Türk'te kulçılık edip yörke münglerce vatandaşı toprağa verip sonra men düşünmedim bulan haysı bir prezident.
Yurdun içinde de her bir horluk, zorlukları atlar bilen aýtsaň aýdyp bermeli. Ýöne şeýlerek umumy Enet, düşündirdim. Sağ olun. enet, neme, üstüne o şeyin, sözün bölümün bağışla oyun. Yok, O bitirdim, sağ dejurni, olun. iki, Bitirdim. haysi bilan prezident diýdiňiz de ol dejurni prezident. Dejurni tamam da zapasnoy. Hawa. Şonu aýdaýyn edim, dowam ediverin. Bitirdim, sağ olun. Ya ondan Mälige söz bereliň, Mälik watandaşymız sizde. Salam vatandaşlar. Birazcık iştirak olumda gijagarlym da dinläp oturuyorum olen. Bu halkın himmetinin janyň içýany ýetdir diýene. Ondan şu yankı nemeden gurrun etjek bu forumdaky çykyşy 4-nji ýerde dünýäde diýip barmagyňam çommaldy. Ben adynam tutatym menen ok, mene adamam diýetim menen ok menen. Wala bir samtyk oýunak bir garamyň ýeri. Indi Türkmanda bir yine bir neme vardır, söz vardır. Övünmek gowdat däl diýerler de, övünme tok, sırtınalar soğuk diýerler. Indi opşum diňe Türkmenler bir Türkiýe milletlerin hemmesen bir övünmäni bir gowurýan milletmike diýen, hemmede nemelerine görýän ine zatda paýdaşýarlar. Bu mediada, internette kende tarih diýdi, edebiyatmy haýsyn ýyrmansaň. Şonda ol nemeni Sultan Alparslan'dan bir video taýinlatdylar. Komentariýa ýazýarlar, ne bilen atamyz Sultan Alparslan ine eýdipdir, beýdipdir. Indi ol adamlaň dogry beýik adam Sultan Alparslan bir wagtky ol Selçukluýyny guranam bolsa, haýsy döwlet neme bolsadam sultany bolsun, gahrmanlarymyz bar. Indi olardan bize näme etdi? Edipdir şolar hawa. Şolar şeýle edipdir, ýurt basyp alypdyr, ýurduny genişletipdir. Aşeýdip şolon ýaly ýurduny, halkyny edip oturana başladyr. Sen başarýanmy, oňarýanmy, senem Sultan Alparslan bolla, senem çyk. Indi o döwrüň nemesi ýok, bir ýerde ýurt basyp almaly diýen zat ýok. Öz içindäki oturan haram duşmanyň şonu aýyry bilýänmi? Sen edip bilýän, şonu et bolmady, geplemede. Ine häzir alsak, öwünjek bolsa Yaponiya. Bir kiçijek bir ada. Näçinji ýylda? 1945-nji ýylda atomly bomba atdylar üstüne Amerika. Gidin näçe şäherni ýok etdiler, tekirlediler. Ine şolar şonemeden ana ayaga gallanaşylar. Ana öwünjek bolsalar öwünmeli, ýene-de durmuşyna dowam edip onu muny ýetişdirip, ol bu datlary bir jihat ýüze çykaryp, dünýä göküç ada, dünýä meýdana okawatýan. Şolar öwünene bir neme etjen, bir de şolar ýalap näme gatdy. Bu halkam inni nähile bir bilgisizleştirdiler. Hiç zady bilen okdur, habarlary ýok. Baby nebet diýdi, gaz diýdi, bu baýlyklara, bulara bir gidip otdy. Bolýa inni nebet gaz, bir gara aýraly. Indi häzir başga demir magdanyna bir lewap gowurdak muhaýyp tarap otady, kömür çykýan ýerler bilen bara diňen astyna hanan 10 ýerde. Indi kömür diýende bir zat ýadyma düşdi men. Näçinji ýylyny bilemok da men okudum, ýere okudum bolen. Ýewropa birleşigi, şol gurulanda şolaň başy kömürden başlan ekenler şol. Yani olarda bilinkiler nebet ya gaz ýok, hiç bir tabii resurs ýok. Oşolar başyna haýsy başlapdy, onu men bilemok da ýadyma düşen okudum. Şolar kömürden başlapdyrlar. Munna neme wa kömür wa, bu şeýde ilki bu kömür magdanyny gurup şoň bilenem şeýde ösüp gidenler innemine Ýewropaň bol oturşuna men emmekşi görüp otur bilýär. Ýöne biziň häzir Türkmen halky, Ýewropa diýilse, Amerika diýilse, olarda bir neme
nähile bir dinji milletmişin, olar bir haram milletmişin, olarda içki varmışın, ya olarda bir neme varmışın, narkotik varmışın, sen içinde yok mu? Ya da gidýärler ana, orset, orsette yok mu? Guruletsem hem orsette uyarlar. Orseteden bolup duran ýyldeşden watandaşlarymyza mana olara mana görüp bir eşitip bir sawarlarynda otara iş güç yok. Men bu döwletiň başyndakylar, men bulan niýetini näme bulan hyýaly näme eken? Bu halky ýa gyryp ýok etmekmi? Inni çağalarymyz 8 ýaşynda, 10 ýaşyndaky çağalarymyzyň kellesinde pikir bar. Menem bir ulalsam yetişsem, menem daşar ýolda gitsem, ejem ýaly ýa kakam ýaly gidip gep daşar ýolda menem bir iş, menem gazanç etsem dip çağalan iň gynandyrjy ýer ana şo ýeri. Inni şolaň çağalan kellesinde, beýnisinde şo neme bar, şol informasiýa bar. Şona şeýtmeli diýip düşünýär, ene taňy ýygyna eýermeli zat dip. Ondan ulusunda neme ýokda indi. Pikir ýok, bir akyl ýok. Ondan çağadan şoňa görä bolýar. Mälik üstüne yetireyinne. Ine Ha, buyurun. şu daşary ýurtda bar da, daşary ýurtlaryň islenip ýurtlarda her ýerden gelen milletler bolýar da, bosun bolsun beýlek bolsun ýa göçüp baran, iş bile baran bolsun, immigrant bolsun tapawut ýok. Başga ýurtlarda ýaşasaň, çağalan mektebe gidýän şo klasyna her türlü milletler bar. İtalyan bar, İspaniýadan bar, Hytaýdan bar, Ýaponiýadan bar, tapawut ýok. Inni mektepde birinci klasa barandan muallym sorýardy. Hani kim diýä? Şu ene dilinden başga näçe dil bilýärmi ýeriňizden turuň diýärdi. Ondan men gyýdym aýdýa, klasyň ýartyndan köpüsi turdy ýerinden idi. Menem turdum diýdi. Diýmek, serediň çaga eýýäm birinci klasa baranna bir dilden artyk ýene bir dil bilýär. Ya iki dil bilýär. Ne şoň ýaly eýýäm muallym sorýar diýdi. Kim ulalanna haýsy hünär haýlap aljak? Kim doktor boljak? Kim muallym boljak? Kim hudojnik boljak diýip sorýar diýär. Inni ýanky mäliň diýen dadynyň üstüne ýetiresim geldi. Çağalarda höwes diýilen dady, gelejege umyt diýilen dady, bir pikir etme, arzu etme diýen dady baştan ýok, öldürýärler. Baştan öldürýär. Muallym şonu okudyp başlanna eýýäm şu zatlara urup durmaly. Muallym şol okudýan çağalarynyň klasda bir 10-20 san çagasy bar bolsa meselem, ya 30 san çagasy bar, şol çagalaryň haýsynyň näme ukybynyň bardygyny bilýär muallym. Ana şu zatlar Bizim muallymlarymyz näme öwretýär? Şu suratdaky adam kimdigini bilseň bäş goýjak diýip. Serdaryň nemesini bol gözlämişler suratyny. ana görýärmi? Ana dogry şol. Onu sen ulalanda näme boljak, näme isleýän arzuň bar, o zatlar soranoklar. Gaýtam ol kime ýere bol. O çağa ondan bilen ok ýa sen küçük çağalygyndan eýýäm beýnisine guýulýar. Olam şol neme bilen dowam etmeli diýip düşünýär. Indi sebäbini aýdy. Aýdy. Indi sebäbini aýdyn sebäbi şo çağa kiçiklikden mektebe barandan 7 ýaşyndan eýlek daşda görewini okuyan klassdaşlary bolsun, klassdaşlaryň içinde de hemmesiniň diýen ýaly bir aýdaly ýarty klasyna enesi atasy ýanyna dälir. Şo klasyň çağalarynyň ýartynyň enesi atasy ýanyna dälir. Terbiýäni başgalary berýänler. Odan sen çağam goňşy golamam, şo töwerekde ýaşaýan, şo köçede ýaşaýanyň köpüsi daşary ýurtdadyr eklenji üçin. Şonuň üçin bu çağalar özara gurulum edenlerine de ondan artık şo granitsasy bar, şo granitsadan artık böküp artık maslahat gurrun edip bilen oklar sebäbi hemmesiniň edýän gurruny ine ejem plança mana uğratdy, kakam plança mana uğratdy, menne özüme eşik aljak,
meni pap galjak. Hawa sumka ya kuşalmalı. Ne şo gurunlar. Şol edilýän gurunlar ограниченный. Yani granitsat var belli bir möçberde gurun edip bilýärler, çağılar. Onun artık gurun edip bilen oklar ine internette planlarda öwrendim. Ha o planetan bu planetada nime asmanlakyny ýyldızlar öwrendim. Ya näçe planeta var nimede öwrenip onu öwrendim. Ya füýrenjiler barada öwrendim. Ya olmasa bir plan dili öwrendim. On ýaly gurun edip bilen oklar. Täze edýän gurunlary ограниченный. Yani kimin ejetini açman Hawa, uradıptır, bazarda näme satyn alypdyr, ine şo gurrun, onun artık gurrun edip bilen oklar. Şonuň üçinem bar kella gelýän pikirler daşarywda çykmaly, ejeti ýa kakatyaly daşarywda gul bolup işlemeli, pul gazanmaly. hawa Ya gaty dogry bar, aýdýaňyz bar edip men ana bilen şol gurrunlar şol. Aýdy ber. şol çağam indi bir ikinci klasa men onu şol menem näme etjek diýip gurlaşýar bolan kaka menem diýe ulalsam diýe. Menem diýe Türkiýe gitjek sen ýalyp diýe. Menem ondan ilkin gaharym geldi. Ejesine gaýardym näme özüňe öwretýäňmin ýaly. Bunun ýereden bilýär ýumruk ýa çaga diýen bolan. On ne diňe diýe sen gyýdyň aýtýandyr öýtme diýe. Bütün çagadan kellesinde şular ýalyp pikir bar diýe. Ha, görýäňmi şolaýam öz aralarynda gurrun bilen her kimin en atata ýurtdaşynda onuň diýmek şolar ýala getmelim ka diýip bilýärler düşünýärler. Ana diýen zaten. Yine bir zat aýdyp beren, menini irrak tutardym da mektebi, Sovet Soýuzy döwründe. Şonda mollum, bizden 8-nji klasslykda bol mollum, biziň ýolbaşçymyz girdi, sapagadanym neme diýdi. 1-2 sentýabr günüde diýen onuň geçen şu 25-nji maýda gutordy şolanyna 10-njy klasslar gutordy bolyn. Şolaryň içinde bir klasyň içinde 17 sansy ýokary kujaýyna girdi diýip aýdyp berdi bize gelip. Bizim de sentýabrda neme 8-nji klassa başladyk da. Sentýabrda. Ondan şonu aýtdy. Şu ýyl gutordy 10-njy klass gutordy şolaryň arasynda 17 sany okuwçy ýokary kujaýyna girdi diýip aýdyp berdi, o gulomda galypdyr. Ne şo gurun gulomda galypdyr. Ondan oturup şo çağalaň men klasymda 30 san çaga bolsa şolaryň kellesine bir pikir döredi. Men haýsy okuw girmeli diýip. Her bir çağan kellesine. Ene bu wagtky döwürde demälik aýdýan sen çağam diýen, menem Türkiýe gidip gazanjak diýen. Biz şo wagtky kellämizäk pikir, men haýsy okuw girmeli diýip pikir döredi. Men kim bolmaly diýip. Ene tapawdy. Sen töweregiňde näme gurrun edilýän bolsa, şoňa laýyk senem şoňal pikir edip etme okuýuň bolýar. Ne şo okuyplar öldürdiler. Şol 5 manat pul üçin, ýa-ni nevit gaz üçin bütün bir döwletiň ilatyny jahil goýdular. Bular öwedini dolup bolmajak bir jahillige öwürdiler. Ähli adam şeýle. Diňe biriniň gidäli kiýinkide ähli bütün ilat şeýle. Türkmenistanyň ilaty. Bar jahil. El diplomly bolsun, diplomsuz bolsun, ýokary nemelerde ministr bolup işleýän bolsun, gepleşik gör, ýüllü boý islenigi bir bilen. Gaty ограниченныйdyr. Gurrun edýän gurrunlary bir aňry gidip bolan nokta, mesai gurrun edýän gurrunlary, özara gurrunlary şeýleräkdir. Bazara gitmeli, onu almaly, bunu almaly. Ha bugün näçeden, nämeden näçe pul gazanmaly, zat galmaly, ol para almaly. Ha o näçe manat bulayda gelen pulunu hasaplar, ne paradan, ýa korrupsiýadan gelen pulunu hasaplar. Ha o aýaly plany nime edipdir, toý edipdir, oşo meni köýüne almalýar. Ha o bir maňa gulakalky bile ýüzük alyp berdiýär, brilliant diýer. Ine gurrunlary er aýalyň arasynda düşünýär gurrunlar, goňşy golamyň aýallarynyň arasynda düşünýär gurrunlar, erkekleriň arasynda düşünýär gurrunlar. Yani iki tane minister var olsa, dost olsa, ikisi gurrun etýändir ha. Bulayda näçe gazanmaly, inni kaýda näçe gazanmaly. Ine şolaň bar gurrun edip bilşi. Siz pikir etmem. Hawa Ýokarrakdaky wezipe eýleýän adamlar ýa ulu obrazowaniýasy, bilimi, ýokary bilim bolan adamlaryň ütküşip bir astronomiýadan ýa bolmasa taryhdan ýa geografiýadan ýa bir nevitden gazdan ýa bir nemerakdatdan ýokary modadan ýa hudojnikleň haýsy hudojnik näme taryhda ýazyp geçipdir.
O Picasso kim, ya Dali kim bu zatlar bilýänler olur. Onun gurrun etmez. Ya kompozitor Tchaikovsky kim, o Mozart kim, Beethoven kim, onlar gurrun etmezler, onu edi bilmediler. Täbi tuguruk näme gurrun etýän bolsa, şolaram şoňa goşulmaly bolýar, şoň ýaly bolup gidýär. Şu derece näçe jemgyýetiň derejesi, bilim derejesi peýtelligi de şol jemgyýet bir iň ýönekeji zatlar hakynda gurrun edip bilýär, onuň artyk edip bilmeýär. Ştaýda näme? Mälik sen sözüňi bitiren bolsaň Leyla hanym elini galyrypdyr. Bolýar. Olacan men ştaýda bir zat belläk geçeýine ýaňy sen aýtdyň hani tutuş bir döwleti bitirdiler diýäňde. Tutuş bir milleti ýok etdiler dedi. Biz ýok. Türkmen ýok diýen ýaly. O gezip ýörenler näýe goýun hasabyna galdyk. Nähile bolsa azıcık aýdyňlatylan böle garly, olan bir ýöne parça diýen ýaly. Türkmen milletine dağıttılar durşuny. Yani şu Rus imperiyası bize dağıttı, yok etti. Biz yok olup barýandygymyzyň farkynda däl biz. Yok olup bitip barýan millet. O nime Krasny kniga girmeli biz. Yok, Ha, dogry. soy yok olup barýan hayvanlar var, şolaryň hatarına girmeli biz. O Leyla hanım geplen ben şunu aýtjak. Ana şu näne üstüne ýetirin diýmem de okuçy bagala ine men ahtym geledi mektepde okup bilmepdemiş. Bergen bilimi yok, yeniden bagaladan talep etediler okuşnu. Indi diýdi mektepten taşgary 4000 manat tölemelimiş. Olsun İngiliz dili bilen Rus dilini öwretmiş. Ana şundan dep ahtym aýtyp geldi. Men okup bilmide ekenmen, maňa şundan addelini okutjak mugallim 4000 manat 4 milyon manat töle dep durupdy diýdi. Osunam kimne ata-anasy Türkde işlese ýene başga ýerden işlep barsa üýüne kakan geldimi? Hawa. Ya ejen geldimi Türkden? Hawa. Onda kanymaňa no sowgat getirdiň dep soraýdylar diýdi. Mugallimlerem aç. Mugallimlerem bir dogry düzgün ilim berip bilmidi, lekin talep etedi çagaladan padarka talep etedi. Şundaýçy osuna mine köp adamlar Türkde işlep ya başka yerde işlep çagalaryny okutup ýurtdylar başka ýurtlarda. Şu birini Türkiýanyň her ýerinde okutup ýurtdylar Türkmenistanyň çagalary eneleri işlep ýürgenler. Osunam şu işlep okup bolup baradylar, bargan soň iş nerede olara? Kany iş olara? İş yok. Bulany özlerini tuhumundan, tejjinden, babaraplardan artmadı iş. İş yok. Tasdiklat diýdi, näňe diplomuňy diýdi. Osuram şunça pul berip tasdiklatmaly, şunça pul berip işe salmaly. Nerede o iş? O adam ine bir bala wayenni училищеде okupmy, wayenni bir zatda okupdy biz aýakda. 7 ýyl okupmy, 5 ýyl okupmy giripdi, işe wayenni işgär bolup işe giripdi. Kalilinskiden, Taşovuzny Kalilinskisinden. Osun vizatga bilen tutturup ýa balany indi bilmem 13 ýylamy, 15 ýylamy kamadylar ýa balany. Ine. Şunday etip ýok etediler. Aljakyny alyp girgizdiler ýankyny işe. Ondanam 1-2 ay işlemin vizatga aldı dep kamaty berdiler. Kama berdiler. Ana şunday bizani bagalarymyzy gelejeki ýok. Osuna mine indi Türkiýeden bar ýatyrgandagylany görüňini aýtym sizlere. Aeroportda burnuňdan ne aladämiş? Türkden batyrganda indi opşum başka ýurtlardan geýatyrganlary. İki jelep diýdi ýaňy boyangan, kaş kapaklary, kirpikleri münçelli bolup kaýlyşyp durgan diýdi. Näse diýdi? Asmana karap durgan ýaňkyla kan kaýıp diýdi. Barasan diýdi, burnuňdan analiz alaman dep diýdi. Kulakka dıkan çöp bak, çubuk. Ana şunu burnuňdan sokadydan diýdi. Ana o musor çelekni
Näseni basadadan musurdan ağzını açıp şöyle atıverdi deydi. Kana analiz deydi. Musur çelek alam onu analizene deydi. Olsun 100 manat bersen deydi. Zdaçı yok yetever. Dep kan kayıp durupdylar deydi. Dollar bersen hem zdaçı yok dep aytadylar deydi. Ana şundayn. Osunam endi gelecekte deydi. Baka Türkiye'ye gelecekte. Sumkalaryňa deydi her zatyny çukalap döküp taşıydylar deydi. Tap bir zat koygan diýetip çukalap aladylar deydi aljakyna deydi. Kordakyň barmy ya başga zatyň barmy? Onam aladylar deydi. Özleri kolu bilen aladylar deydi. Kolu bilen çukalydylar deydi. Sana aç dep näetmediler deydi. Özleri açıp pasır pusur döküp saçıp taşıydylar deydi. Tap bir ogurlyk etip ýatyrgan adam diýip bolasan deydi. Olaram ýagyndan pul sorap anşynda ýetedemişler. Her kim deydi perişan bäka kaýt ýatyrganda deydi. Hiç bir adamnyň ýüzünde gülki ýok deydi. Kuwanç ýok deydi. Ýere karap oturgan deydi. Her kim dua okup oturgan deydi. Bir sagama ötgeýmen, sagaman gitgeýmen bu ýurtlardan dep deydi. Şunda samolyota mindik deydi. Samolyota minip nege gelip düşken samolyotny ayaky ýere değgenden deydi. Çepek çalıp başladı adamla yüzleri gülüp deydi. Hemme çepek çalıp yatıptı deydi. Gele koyduk dep deydi. Şu yurttan deyin kanımıza şükür dep aytadılar deydi. Bir senen deydi. Yine şu derece ettiler bulanı halkımızı şu derecege getirdiler. Halk çıkıp kaçmak zorunda kaldı yurtumuzdan. Lekin şunca baylıkını taşıp çıkıp kaytıp durupdular. Talep etmekini bilmeydiler. Yine şu halkımız gözünü açışı gerek. Bize kul bolup geçmeli emesmiz. Halkımız talep edip öz yurtumuzu baylykına, özlerimizi hakkımıza ege çıkmalımız. Yine şunu aytayım dedim. Bolady sağ bolun. Doğru. Başka vatandaşlar aýtjak goýjakladyňyz barmy? Ya yok bolsa şu taýda tamamlalyňmy? Yok ýaly ha. Onu şu taýda bize... Bir kağız Aha. halka yüzlenip Türkmenistan'ın içindekiler, daşındakiler, Türkmen halkı bu torup yok olup barýar. Özümüz baýlygyň üstüne oturup näme götürüp külüsüne göňünü kapdagyna diýem ýok, onaklar däl. Biz bir baýlygyň üstüne oturan gedaý bolup galdyk. Öz hakkımız üçin hiç kili orsanam çekinmeliler, o mankadanam çekinmeliler. Gorku diýen zat wapşe bolmaly. Biz biriniň zadyny elinden alamdyk. Biziň elimizden alınan talap etdi. Şoň üçin hiç kili gorkmaň. Hak hukukyňyzam, baýlygyňyzam talap edip gazdanam, nebitdenam her birimize düşýän pay bolmaly. Ol Berdi Muhammedowyň adyna döredilen ýa-da ejesi guzlamandyr Türkmenistany. Türkmenistan ata-baba bizden gelýän ata-babamyzdan galan miras ýurdumyz. Soň baýlygam diýmek halkynky bolmaly. Hiç zatdan çekinmeň. Gönümel diýin. Nebit gazdanam hakkymyzy talap etdiýäs. Beriň diýin. Garaz orsundanam çekinmeň, hiç kimden gorkam ýa-da kalgam etmeň. Öz zadymyz biziň. Biziň elimizdäki çöregimizi kakı barlar şolar. Öz zadymyz üçin hiç kimden gorkmana gerek ýok. O Bahar elin galry aýdy ber Bahar. Ben şu halkıma yüzlenecekte, şimdi çıkışımızın sonunda öz hakkımızı özümüz talap etmesek biz yitip gidiyiz. Bir, o sanam hiçbir zaman çağalarımız kulçuluğa devam edecek. Menden son kıyızımdan o çağalarından son aklarım böyle gidecek şey diyorum yok olup gidiyiz biz. Şoň üçin hem halk hakkını talap etmek için hiç taraftan korkmaly däl, haram oldan hiç hem korkmaly däl, ol öňünçe bankasyny süpersin. Aňyrky garsondan korkmaly däl, hakkymyzy talap etmeli.
Ya Halmıra'da nähili yollar görkezdi, video çekip Şüesiyan yolunu. Saparağa görkezdi yolu. Ne yollarını bir gör. As şolarının asmanı arası. Bizim nämämiz var diňe asmanymyz arasynda asuda şükür edeli bugünimize şükür. Nirede şükür edecek? Nämäň şükür? Türkmenistanyň ýasyny eýýän içine girip yerleşip başlady Talibanlar. Bir ýanyndan Ors, bir ýanyndan Taliban. Näme biz öz ýerimizde oturup başga biriniň ýanynda evimizi gysyp durmaly. Gözüňizde getirip görüň, öz öýüňde otursaň, goňşuň gelibem öýüňde hökümdarlyk sürse, sen öz öýüňde oturup gorkup otursaň, ol gelişek da erkekligem däl, ol adamçylygam däl. Opşy adamyň mertebesini ýiteni şo. Şoň üçin biz ýurt bizimki, aýlyk bizimki, hemme zat bizimki, haramlyk gyzynyň gyzdygyny geçiren o Türkmenistana. Hiç bir haky ýok. Olo otursun bir türmede garaul bolup, halkyň ýyzyna gelen naharlaryny iýip ýören näme diye it o. Yalak ýören it başga hiç dadynda urban haram bolan çağasy. O ayağı gyzymyzyň namasyna gorana, näme namasyny gorýar? Mundan da haram boly gelip bizim namasymyzy goradymy? Ol gaýta ýoldan çykar gelmän, öz aýalda ollaryň namasyny gorasyna öňünçe, özüniň tokum tiýjindäki gançyklarynyň namasyny gorasyn, har haýsy erkegiň üstüne artjanyny bilmäli, elenşip ýörler. Biz şoň üçin hem hakkymyzy talap etmeli. Ýurt bizimki, çağlarymyzyň, aktyklarynyň gelejegini oýlamaly. Bizim ösen döwlet ýa Şwesiýa ýa Amerika ýa bizim ösen döwlet bolmaly. Eşirete çykmaly. Yeter bu wagtçylyk ezilenimiz. Bizim bolmasa soňumuz näme? Talibanlar hem gelip ýese, soňradan aýaly öýden çykmaly, bürönüp oturmaly, biriniň gapysyna talibançylyk etmeli. Ne ýapgas görür oğlanlar, el bilen, pil bilen gazyşyp görürler. Ana şu derece ýetýäsiz. Şoň üçin oýanyň bir kim men diýin, aýna bakyp seredin. Ejeňiz vardır, kakyňyz vardır. Türkmeniň aňyrsy kim bolupdyr? Olar soran. Näme daşyňyzdaky gorkaklar. Han görendi diýesiz, han gören däl. Daşyňyzyň polisiýalaryny görende bir agaçyňyzy bilmän bolsunuz. Ejeňizden, dädiňizden soran garlaryňyzdan Cüneytan nähil adam bolupdyr. Başga da öňkü adamlardan soran gökde pagalasyna aýallary çelli eline kılıç alıp uşa çıkarlar. Bizim erkeklerimiz edi bilen akşonu. Aňryňyz soran taryhyňyzy ölmek bolsa garryjy eneňiz, ataňyz bilýändir, babalaryňyz bardyr. Öwrenin. Şeýip bir mertligiňizi bizim bir mert Türkmen ekenimiz, şola ýaly bolol diýin, ezik bolup oturmaň. Waleda bar aşaňyza bak, men erkek ekenimi pegent bermän. Ol erkeklik däl, ol Allahyň beren bir siýelgesi. Erkek boljak bolun, mert boljak bolun. Diýjeklerim şundan ibaret. Doğru aýtdyňyz. Hemmeňizem aýdanlatlaryňyza goşulýan. Menem bir gysgaçyk berläp geçeýin. Okay, başlasın. Bütün bir Türkmen halkymyza gizlenmek isleýän, Laytada erkeklerimize, ýigitlerimize bir wagt geçen ol mertler, Cüneyt hanlar, Edip hanlar, ol Sultan Alparslanlar, şolardan galan miras Türkmenistan. Ol adamlar beýdip boyun olmady. Bugün bolsa o telpek getirdiýse kelle getirip gylyç sallap beren Türkmen bugün aýak asty boldy. Şunu bilin, açın gözleriňizden. Demeni ol Umytjan ildeşmeden aýdan nemesi ýadyma düşdi şu wagt. Ol nemedäki psikologda oturan ýerinde Türkmen ýigitler diýip el agzyna diýip bakdyryp bilýär, näme zat diýip goşuly ýem bir nemetdi de bir ýer bu insanlarda da meni şo ýerde özüni tanatýardy. Ýigitlerimiz mert tänem ýöne bilen oklarda bilgisizlikden zatdan şol ýokardaky oturan kime marza şoň buýrugyna şoňa bolýa lepе diýip oturmaly diýip düşünýärler. Olar ýalak näme ýok. Sen hakyň çeýnelýärmi, hakyň talap etmeni bilmeli. Eger ýokarynda hanyň beň baý bolsa, oňa buýruk ýerine ýetirip, oňa buýruga boyun bolmalydyr, hem hakymyk ýerler garşy durmaly ýerem bardyr.
Yine şunu aytmak istedim. Bolýa sag bolun. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun emmeňiz. Gowdatlary aýdyp berdiňiz, manyly zatlar aýdyp berdiňiz, ýürege bataýjak zatlar aýdyp berdiňiz. Ýöne näme üçindir halkymyz hiç ayaga galanok. Ýani bu nevit näme, gaz näme, bulonkumy dämi? Ha, gurban bolýanky diýip, şoňky diýip pikir edýärler da köpüsi. Şoň üçin kelletinem galdyrjak bolanoklar ne şu gurunlar näçe günden bäri edilýär nevit gaz hakynda. Hani bir adam çykyp diýdimi? Onun garşysyna. Onun näme diýe $200 özüňiz oklaňda ýollaňyz özüňiz bejeri beriň diýe. $200 toplap öz köçäňiziň ýollaryny özüňiz bejeri beriň diýe. Ne şu kommentariýalarda şey diýip edýärler. Ýani nime nevit gazlar gidip dur başga ýurda. Başgalaryň jübüsine gidip dur diýilse, näme diýe jalbat etýäňiz, näme diýe şikayetçi bolýaňyz diýe. Öz ýoluňyzy özüňiz oňary beriň diýe. Ana, oňa näme diýjek? Özüm halk öz oňarsa bolsa döwlet bize näme gerek o haram bolyny biz näme eklep saklap oturýarsyny. Ýa, gitsin. Halk borçlu, moňa beýtden ýoluň ormana. Bolýa $200'dan hawa her kim iýerdi da halkyny. 200 $2000'dan ya €2000'dan am iýerdi da. Näme peýda? Olam ýene gidip ýokarda otursan ýol başçylygyň jüýsüne girjek bolýar. Ya ýokarda şeňki oğurluň ya gurban bolyň kiýerine girjek bolýar. Näme on halkdan onsa ada oğurladym ol. Beýdip ýoluň orandan oňurlaýam gaşaýar. Iýererem da halk şeýdi bulaşyp oturmaýyn batdy. Onu aldyna ýetirseler bar aeroportda bir giden gowurdy näme adesdik muhabarlary. Halkyn iyi oturana bir kilo gowurdy onu alyp galýarlar. O ýola baran şo $200 pul almaýar. Tamam haýsy bir zatyny Türkmenistanyň haýsy bir ýetmezini biz halk $200'dan goşup bejersin. O eline alsaň ütül bolup gelip dura eline al. Gopup. Türkmenistanda iýbada zat galmada ýeke köçerer de. Halkyň ýagdaýym şol ýaly $200 häzir barsyn bir hojalyga toý bayram bolýarlar $200 ýüz düşse. Näçe wagtlap iýerler onu. Sanap ölçäp iýerler. Ýa, Arada Habar ortada görüp durlar ana ýurtdaşyny okuyan studentler şolong ucundan iýerýän $250 soň $200 galýar. $50 ýam şo taýda tutup galýarmysyň. Bank işgärleri. ýa. Yok, in boğuşu ayaklanmalı elinize pil alın, çarşak alın olun, çıkın granevenin kekirdeğine minin. Berdim Muhammed'e, sen dinleyensin bizi. Şu sözlemem berk yadında sakla, haram olun manka graneven. Sen tribunala da yetirmer halk. Halkın yekecek köpüklük adını gıymaladan olsan hemmesini Putin'a verdin mi, Hıtay'a verdin mi, Oğan'ı Taliban'ı yedirdin mi, getir de koy yerine. Koy ver bizim hazinamıza, tezde Türkmenistan'ın hazinasına koy ver. Olmasa her dörledip alır senden. Halkın pulu, halkın zadı getir yerine tezde Türkmenistan'ın hazinasına koy. Sen canına çenli bizim elimizdedir. Sen tribunada yetmeyeceğine men göz yetirýän. Halk seni iyer. Bu çektiren eziyetlerin üçün, halkın baylığın tağanın üçün, türmelerde öldürenin üçün. Seni ol bulcağlan tikim ediverdin he. Sen ölün 10 çoda olmaz avrayı. Sen mazarınam yatmadılar Türkmenistan'da. Vatan hainam sen, halk düşmanam sen. Sen halkı satıp orus näme diýse, orus bir etdiýse sen 5 edip halkı garıp oturýarsyň. Halk poý däl, mal däl, malçylykdan çykdy, hemme adam bilip oturýar. Halkyň arkasynda da täze Türkmenistan durýanlar. Sen kiýala arkadagy Amerika bize hiç de sen maslyňam yatmasyn Türkmenistanda. Bir halkyň pulunu, nemezliğine ber. Ne hiredip epirip beren olsam şolara epiribim al.
Getir halkın pulunu. Bizim pulumuzdur. Sen ejen atan, baban döretmendir Türkmenistan'ı. Hakiki Türkmenliğin ol. O Torva'da gelen gullordan sen. Sonra mahkama işgärleri, organ işgärleri, polisiya işgärleri. Sizem halka Türk'te işleyenlerin ha eyle deyip aylanıp ya telefon edip çağırıp kabinetçinize peşeren olup azar vermek. Eğer halkın yine de honkiyalı öldürülüp türmede ekidip ya sonra ekidip öldürüp getirip verdiniz o bulcoğlanı ya eskerlenmede ya okuçu çağılanmada halkın milletin yekecesinin bitinin burnu kanata özünün değil bitinin burnu kanata iki elimi sizin yakanızdadır. Sizden biler. Yalakalı geçecek olsanız barında yatırıp götünü yalan haram olun. Yöne millet azar vermek. Yeter şu çakaçını edenlerinizin hem hasabını ödep bilmeyenizdir. Çağırıp azar verip bir gece ünlüde sizi yoklayas olur yarak bolgusuz görünüz evde oturmak. Edil sizin hem çağıranıza şu edenleriniz edilir. Kanun manun dinlemez eder. Siz kanunsuz etken olsanız bize mi eder? Atı doğru. Kanun Tekin olar için, elinizin halkın yakasından. ya, kanun olar için işlemeyen olsa ne için halkı işlemeli o kanun. Ola birinciden ikinciden hem şoňa maslygy yatmaz Türkmenistan'a. Maslygy diýenim, aýny maslygy diýip aýtdym da. Yok. Ceset diýjek bolmol maslyk geldi agdyma birinji bilen. Diýmek diýmek men Maslık şu hakik. diýmek menim Ondan başka gelsen olmam sonra. ya o nämçindir ceset diýjek bolmak maslyk geldi kelläme. Şonuň maslyga bara Türkmenistana ýataýmaz. Ya şagallara şam bolar. Nime kimsesizlik mazaryna yer tapylmasa ana şagallara şam bolar. Şo Türkmenistan'a yatmaz şona men anyk bilýän. Hawa biz barman kak ölse şu taýda jaýlasalarym kowlap çykaryp nimelere şagallara şam ederse ýa-da bolmasa oklak goýbert aşeretlerde yatsyn. Kösünklerine çenni. Türkmenistan'a yer ýok şoňa. Bolýanna watandaşlar şu ýerden hoşlaşaryň. Sag bolun. Gatyman idare zatlar aýtdyňyz. Sag bolun, hemme aýdanlaňyza da goşulýan. Sag bolun watandaşlar. Böyle sağ ol.